On sekizinji jelese imana kuwwat berýän gürrüňlerden Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain Sehi Buhary bilen Sehi Muslimde Pygamber aleyhisselam bir mubarek sözi gelipdir. Ir zamanda bir imanly adam Öz nowuna Hudaýdan gorkýarmyşdyk. Bi kän günälere murtekep-de bolupdyr. Öljek bolanda bi oglan şoňa tabşyrýar. Näme? Ine men ölsem, meni jesedim ýakyň diýýär. Kül boldum hawa, külüniň ýarsyny derýa beriň diýýär. O ýarsyny-da ýele beriň diýýär. Onsoň şeýle bir ýagdaýda ýene Hudaý Taala meni ýamaşjadan direlse diýe, gaty maňa azap berer ýa diýipdir. Direltjegine imany bar, özi Hudaýdan gorkup barşyna bir eden işi bolupdyr da ýaňky. Om ýaňky dünýeden gaýdanda oglanlary ýaňky äýni aýdan ýalak etýärler. Jesedini otlaýarlar, ýarty külüni derýa oklap goýberýärler. Nirä gitdi derýa? Ýarty külüni ýele berip goýberýär şeýle. Ozam Allah Jelle Jelaluhu şony direldip, ozam ondan sorapdy, Näme iş etdiň sen diýip. Onda ýa Rebbele senden gorkup etdim diýipdir diýýärler. Hem Allah Taala şo gorkup etdim diýenine görä, şo niýetinden habary bar. Allah Taala şony afw edipdir. Hudaý Taala diriltmekligiň näme işi bar? Awalem ýarallezine keferu ennallahellezî halakas-semâwâti wal-arda we lem ýa'ýe bihalkihinne biqâdirin alâ en ýuhýiýel mewtâ. Awalem ýarallezine keferu aýa kafirler görmeýärlermi? Ewelem ýerew aýa kafirler görmeýärlermi? Ennallahellezî halakas-semâwâti wal-ard bişek ol Allahy ki, asmanlary ýaradypdyr, ýeri ýaradypdyr, we lem ýa'ýe bihalkihinne, şu ýaratmaklykda ýadamapdyr, biqadirin alâ en ýuhýiýel mewtâ, aýa şu Allah kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige diýýär. Hünär eken bolsa bir däne öteni borja penştady tap-takyr ýerdi. Hawa, zähmet çekdik, ine bir däne men öý çykardym. Hop, bir adam eke şu öýi çykarypdyr. Görüp dur, dagy şuny salmana ýagdaý biri bar. Bäş tabaga salmana ýagdaýy bar. On tabaga salyp başarmarmy? Bellije bir zatdy, şeýle dälmi? Bir adam eke bäş tabaga sagtyman salýar, hop, oňa on tabaga salmaň näme işi bar? Bir adam eke on tabaga salýar, şoňa bir tabaga salmaň näme işi bar? Bir Allah eke jelle jelaluhu şol ýedi gat asman, ýedi gat ýeri ýaradypdyr. Şoňa bir däne mahlugy diriltmekligiň näme işi bar? Owal biz nirdemişdik? Awalem ýerew aýa kafirler görmeýärlermi? O-da Hudaýdan gudratyny aýdypdyr-da, pikir et diýýär-de. Awalem ýerew aýa kafirler görmeýärlermi? Ennallahellezî halakas-semâwâti wal-ard. Bişek ol Allahy ki, asmanlary ýaradypdyr, ýeri ýaradypdyr. We lem ýa'ýe bihalkihinne, şuny ýaratmaklykda-da ýadamapdyr. Biqadirin ala en ýuhýiýel mewtä, Aýa şu Allah kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige diýýär. Oňa hiç zat däki. Asman diýýärler şo bilýäňmi? Şu wagt fezaýy mejazy internetiň üsti bilen depämizde näme barlygyny indi täze habarymyz bolar bilýäňmi? Gidip ýatyr-da. Küreý zemin bir ýeri ki biz ýaşap ýas. Ine şu dershana ýüz metr-da. Ignäň ujy şada ýok. Gidip ýatyr gardaş. Häzir Allah Taala näme diýýär bilýäňmi? Wes-semaa beneýnaha bi-eýdin we inna lemusi'un. Allah Taala aýdýar biz asman asmanlary öz gudratymyz bilen ýaratdyk. We inna lemusi'un. Biz giňeltýäs diýýär. Bara-bara giňelip barýar diýýär. Goşmaça suratynda. Pygamber Muhammedden rowaýat bar, Adamzat öljek, muňa hiç bir şek ýok. Ölümden soňram nesiden älem bar. Wada biz owal Adam ata Havva enemiz jennetdemişdik. O bir dünýe. Inedeki bu dünýe ikilenji dünýe. Üçlenji dünýe näme? Berzah diýilýär. Dördünji dünýe näme? Kyýamat. O tada ýamaşa jeset bilen ruh äýni şu suratynda bolýar. Hiç suratynda. Ýa sakgal boljak käýtde jenneti bolak ýa. Men käde käde aýnadan görýän sakgal bolsa näçe bolar garşy bilýän. Bular duran haýbat diýer. Sakgal bolsa babam näçe bolar saý. Awdalajak da Hudaý Teala belli de. Jordan mort diýipdir Pygamber Hudaý Teala. Ähli jennet sap sada boljak diýdi. Emma gyl boljak ýa gülmen ýa. Goltuk gyl, gabat gyl, hiç zat ýok. Şu durşuna sap-sada bolsun. Her ýer tutsun hemme. Ozal jennet Adam ata Hawa eneniň mekanymyşdyk, çykarylypdyr, bu dünýä geleli. Ine alemi berzah bar, kyýamat bar öwde. Şu dünýe bilen o dünýäň arasynda alem berzah bar. Berzah diýip logatda perde diýilýär-de. Perde diýilýär. Ýani o dünýe kyýamat, bu dünýe şu arada bir perde bar, şo tada bolýar ruhlar diýýär. Alemi berzahda. Gawy adamlaň saklanýan ýerine näme diýilýär? Illiýin diýilýär. Ýedi gat asmanyň üstünde. Teleke adamdan saklanýan ýerine Sijjin diýilýär. Ýeriň aşagynda, ýedi gat ýeriň aşagynda diýýär. Şu wagt elmi taýdan-da şoň üstüne gürrüň edildi-dä bilýäň. Ol ýaňky Şurebide, gadym Şurebi, Russiýa, bir ullakan derwazalar bar, derwaza-i jähennem diýip aýdýarlar. Jähennemiň gapysy. Otam ony Şu kafir orslar ýer gazypdyrlar-da, uly kän mesahatda, 50 gektar şeý gaz ýaly şeýle, gaz ýaly etek. Uly-uly maşyn gum çykaryp dur, bir gapdan guýup dur, çykyp gitýär, gitýär, gitýär etek. Ho, etegräk baranda birden gorp atýar ýaňky. Gorp atýar, onuň etekden bir ýaman-ýaman ses gelýär diýýär. Näme etmeli, ha näme etmeli, etek bolman ses, ýaňky ses alýan zatlary ibermän durýarlar, iberen zady ezip çykýar diýýär, iberen zady ezip çykýar diýýär. Hom agzy güýçlüden güýçlüni ýaradyp, bagşy bejerip, etek iberipdirler, oňam şondan ses debit edipdirler. Gardaş, adamzadyň sesi başga hiç zat ses däl. Her kim görjek bolsa wideosy mende bar. Telegramdan gelseňiz ibereýin. Bir iýmen ses gardaş bir gygyrýarlar. Beýle şeýle-de aleme berzah şo taýy. O kafirler soram ony küllen baglapdyrlar ki. O Mehdudäni baglapdyrlar, o Perwendäni küllen baglapdyrlar. Ümsümlik hiç kime hiç zat eşitdirmäpdir diýýär. Onuň şoňa näme diýen? Adam berzah, Pygamber Mukaddes Aleyhisselam aýdypdyr. Ol adamlar ki şu dünýeden ölýärler, gitýärler, beýläk barýarlar. Bir adam şo ölýär-de, täze ölen adam gawy adam bolsa, gawy adamlaryň ýanyna gitýärler. O bolsa mulagat etýärler diýýär. Sataşýarlar diýýär şo zada. Gürrüň etýärler diýýär. Seýid ibn Jubeýr rahmetullahi aýtýar, wagtyky bir adam ölýär, gawy adam dagny. Oglan guşaklaşyň ystygbalyna gelýär diýýär. Eý şu dünýede näme ystygbalyna gelýänle? Garşy çykýarlar, o dädeň bolupdyr, falan gelipdir diýip, şoňa öňünden çykýarlar diýýär. Sabyr ibn Aly rahmetullahi aleýh aýdypdyr, wagtyky bir adam şu dünýeden ölenden soňra alamy berzahda dogan gardaşlary ki ondan öňçäk ölüpdirler, şolar bar ahim gelip mulagat etýärler, siz dünýede bir-birini göreňizde näme hoş bolýarsyňyz, ondan-da gowrak hoş bolýarlar diýipdir. Onsoň şa Pygamber Muhammet aýdypdyr, imanly adamlar sataşýarlar, gürrüň etýärler, hoş bolýarlar. Ýa Pygamber Muhammet näme diýýär? Imany ýok adamlara keplemäne ijaza ýok diýipdir. Ol sahaba soraýar, Resulullah diýip, öldi-de kepleýärmi diýipdir. Onda hawa diýipdir, mulagat etýärler bir-birine diýipdir, bilýäňmi? Onuň şoňa näme diýýär? Alemi berzah diýýär. Kuranda gelipdir, Kuranda gelipdir. Sure-i Mu'minun ýüzlenji aýaty barda oky. Hatta iza jahadahumul maut. Ta wagty ki şol kafirleriň biriniň başyna ölüm gelende, şol kafir imansyz, munafyk da bar imansyz, adam musulman, Namazsyz geçip barýar. Ölüm gelende, Gale Rabbi irji'un, Ýa Rabbi ýa meni öwür yzyma diýip aýtýar. Näme yzyňa öwürmekligi alada etýär? Tagaza näme üçin etýär? Çünki amal etjek men diýip. Hatta iza jahadahumul maut, ta ki şolaryň birden biriniň başyna ölüm gelende, Gale Rabbi irji'un, Ýa Rabbi ýa meni öwür yzyma. Näme üçin öwürjek sen yzyňa? Jenneti bolsa beýläk gidesi gelýär-dä. Indi bu jenneti-de yzyna öwrenesi gelýär. Näme üçin? Lealli a'melu salihan fima tarakt. Nagat amal salyhleri bar terk etdim. Şolary men amal etjek diýýär. Allah Taala näme diýýär? Kella, munyň hergiz bolmaz diýipdir. Inneha kelimetun huwa kailuha aýdyp duran gürrüň-dä diýýär. Indemeýärler ony. Inneha kelimetun huwa kailuha we min weraihim şolaň öwlerinde dünýe bilen ahyretiň arasynda we min weraihim şolaň öwlerinde berzahun perde bar ila ýewmi ýub'asun ta görden gopýança şu iki perdäň arasynda biz o gapdaly kyýamat bu gapdaly dünýe şu ortada ýaşaýarlar. Bu dünýeden habary barmy munuň? Onuň bu dünýeden habary ýok bolýar soňra. Abidi Ahun tagsyr dogruş tefsiri Abidin barda oky, aýnan şu sada ýazýar-da. Ynsan ölüp dünýeden gitse, dünýe bilen şonuň arasynda nahaýatda möhkem diwar bardyr diýýär. Dünýeden gitdiňmi? Bu dünýä geljek bolup, onda haýsy möhkem diwar bar? Haýsy näme, haýsy diwar? Şu barzah diýýär. Ýagny jesedi gabyrda bar, ruhy barzah diýen jaýda bolar diýýär. Şu barzahda biziň ruhlarymyz bolýar. Oň gabyr bilen şoň irtibaty bar. Şo taýda näme gowulyk bolsa, eýnen gabyrda-da bar. Şo taýda näme azap bolsa, eýnen gabyrda-da bar diýýär. Eý bir şo ýatýaň-a bilýäň, ýatýaň. Ýataňda ruhuň çykýar-da seň. Allahu ýetewaffel enfusa hine mewtiha. Allah iki wagt biziň janymyzy alýar. Bir öljek wagtyň, bir-de welleti lem temut, ukuda biziň janymyzy alýar. Onuň üçin janyň çykanda o gije düýş görýäňmi? Howugyp turýaň. Ruh görýär, jeset-de eýni barabar-barabar görýär-de şol. Dodaklarynda uçuklap durýar. Ýa hoş bolup durýar. Muny alem berzahda-da ruhda şo zada eýni jeset bilen näme bar? Irtibat bar şo zada. Şu surat. Ozal Allah tebarek we taala şoň adyna Kurana hem aýdyp berzah goýupdyr ki, imanly adamlar aňrybaş hoşlukda ýaşajaklar, we teleki adamlar aňrybaş azapda ta kyýamata çenli. Kyýamat bolanda eýni we izen nufusu zuwijat tüýtük çalnanda ikilenji tüýtükde şol tamam ruhlar ýeke bar Jesetlere gelip girjekler. Indi kertep näme ýeriň aşagyna dogrulanýar? Sogan ýeriň aşagyna dogrulanýar. Şu arşyň aşagynda bir ýagyn ýagjak. Şol etekdäki ýatan jesetlerde hemme jeset pujypdyr, dargapdyr. Diňe birje bölek süňk pujymaýar diýýär. Çürimeýär. Oňa näme diýýär? Ajbu-demp diýerler. Guruň süňki. Bil oňurgaň soňky süňki Pygamber Hudaý hiç ýerde çürimeýär diýipdir. Ýamaşadan şondan bejeriljek diýdi. Oň şu ýagynda gelýä, ýere siňýärle, jesedimizi Allata ýeriň aşagyna dogrulajak. Eý, nenekem, ýamaşadan çykdyň, hawa, şu ruh geljek jesede girjek. Onsoň şonda adam turandan şu burnuň ujuny görejek diýýär-de. Näme diýip, jennetimika, jähennemimika, şony biljek bolýar. Şol ýüzüň ak bolsa jennetiligiň alamaty diýýär. Adam jähennemi bolsa ýüzi gara boljak diýip Allah Alla towfyk bersin, şo gün biziň halymyza rehmet etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.